Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan bağı bitirip yurdumuzdaki täzelikler kimin haberleri bilen tanıştırgan Watan haberleri gepleşigimize başlaýas. Şogun döwlet başçylygy Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Türkmenistan prezidentiniň ahyltyky açylyk toplumyna Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli dawaralar geçirildi. Dawaralyň çäklaryna ahyltyky bedewleriň halkara gözellik bäzleşiginiň hem dörejlik eşgärleriň arasynda eglan edilen ugurdoşy bäzleşiň ýeňçilerini sylyklamak dawaralary boldy. Yer bilen hormatly prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli dawralara gatnaşmak üçin Türkmenistanyň prezidentiniň ahyltyky açylyk toplumuna geldi. Ýazyrky döwürde beýişli bedewler ýurdumyzyň baş nişanyna döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ara baglanşygynyň garaşsyz baky bitirip Türkmenistanyň bir karar döwletiň täze beýik galkynjy döwrüne dürejlik güýji bilen gadam goýýanlygynyň aýdyň beýanly urildi.
bu yerde şan şöhratı dünyada olan Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bayramçyk davralary dowam etdi. Hormatly prezidentimiz, bu syňlaýan meli renkli 2020-nji ýylda doglan bedewe diyarım diýilýär. Bu ajaýyp nurana bedew, Gurtgatar we Kiçitay 2 diýen bedewleriň neslindendir. Nesil şejereti boýunça meşhur gelşikliň uğruna degişli bolan şu bedewi ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň zähmetkeşleriniň adyndan kabul etmeňizi sizden hormat bilen haýyş edýäs. Assalamualaikum, şuňur hormatlanan arkadaşlar serdarymyz. Salam, arkadaşlar serdarymyz. Hormatly prezidentimiz, sizi ähli türkmen halkyny ýurdumyzda giňden bellenýän bedew bayramy bilen Ahal welaýatynyň zähmetseýär halkynyň adyndan tüý sürekden utlaýar. Hormatly arkadaşlar serdarymyz, Ahal welaýatynyň agzybir zähmetseýär halkynyň adyndan yarım atlı şu behişli bedewi sowga tökmünü kabul etmeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. Hormatly prezidentimiz, atarkasy kutlu bolsun. Bedew bayramyn toýlaýar, bedew baty diýarmyz. Bayramyňyz kutlu bolsun. Arkadaşlar serdarymyz, kadimi ahal topragy, şawadatlyk mekanydyr. Bedewleriň toýnak sesi bagtyň baky mukamydyr. Hormatly prezidentimiz, Balkan welaýatynyň zähmetkeşleriniň adyndan 2020-nji ýylda doglan Parasat we Akmaral diýen bedewleriň neslinden bolan Perdent diýen dor bedew kabul etmeňizi sizden hormat bilen haýyş edýäs. Bu ajaýyp bedew meşhur Pereňiň uğruna degişlidir. Assalamu alaikum hormatly arkadaşlar serdarymyz. Salam arkadaşlar serdarymyz. Halkyň arkadaşlar zamanyny ýylynda ýurdumyzda ulu davara, şark şowkuny beslenip, giňden bellenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen sizi Balkan welaýatynyň ähli ýaşaýjylaryň adyndan tüý sürekden mehirli gutlaýar. Arkadaşlar serdarymyz, Balkan welaýatynyň zähmetseýär halkynyň adyndan Perdent şu ajaýyp ahalitege bedewini kabul etmeňizi sizden ulu hormat bilen haýyş edýär. Asalkady kutlu bolsun. Arkadaşlar serdarymyz, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýoluňyz ak, işleriniz ravas bolsun. Täze ýamynyň galkynyş döwri, Batgyşyr halkynyň bedew badyna arkadan dowam diýip Perdent taktyk boýratyň adyna beýik işler ravas alyp gadamlaryňyz batly bolsun. Arkadaşly serdarymyz atarkasy kutlu bolsun. Arkadaşly serdarymyz atarkasy kutlu bolsun. Hormatly prezidentimiz, Daşawud welaýatynyň zähmetkeşleriniň adyndan şu meli renkli bedew kabul etmeňizi sizden ulu hormat bilen haýyş edýäs. 2020-nji ýylda doglan Kerejar we Käkil diýen atlaryň neslinden bolan bu ajaýyp bedewe Şawat diýilýär. Ol meşhur gelşikliň uğrundandyr. Assalamu alaikum hormatly prezidentimiz. Salam arkadaşlar serdarymyz. Arkadaşlar serdarymyz, Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli welaýatynyň ähli ýaşaýjylaryň adyndan tüý sürekden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiz, şu ajaýyp bayramçylyk münasibetli Daşawud welaýatynyň agzybir ilatynyň adyndan Şawadat şu bedewi kabul etmeňizi ulu hormat bilen haýyş edýär. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan tutumly işleriniz hemişe rawat bolsun. Atarkasy kutlu bolsun arkadaşlar serdarymyz. Daşawuddan alyp geldik Şawadat melaty. Onda var Türkmen bedewiniň gözelligi hem gaýraty. Sizin bilen arşa galak şöhratymyz hem şanymyz. Toý sowgadymyz kabul edin arkadaşlar serdarymyz.
Şungur hormatlanan berent mertebeli prezidentimiz. Lebap vilayetinin rahmetkeşlerinin adından 2020 yılda doğulan Günnogor diyen akyal melatı kabul etmeňdi sizden hormat bilen haýyş edýär. Synayan bebedewňiz yakımlı ve dürlü diyen atların nesinden olup meşhur fakir pehlwanyň uğruna degişdidir. Assalamu alaykum, hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz. Sizi Lebap vilayetiniň Agzyber hemde Zähmetsoýer ilatynyň adyndan Türkmen bedewiniň milli bayram bilen gutlamaga ruhsat etmeňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Arkadagy serdarymyz, dünýä belli bolan ahal-teke bezerlerimize goýan bilen sarpaňyz üçin vilayetimiziň ähli ilatynyň alkyşlaryny hemde Gündor atly şu ajaýyp beheşli bedewi kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris, hormatly prezidentimiz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz belent bolsun. Başdan beýik tutumlaryňyz hemişe rowaçlyklara beslensin. Atarkasy gutly bolsun, arkadagy serdarymyz. Arkadagy serdarymyz, bayramyňyz gutly bolsun. Ýeňi şaly ak ýollarda gadamlaryňyz batly bolsun. Güneşli gül Lebapdan zeytirdik serpay, kabul edin günnari, kişkesin gazyn çarpay. Häzir bolsa Mary vilayetiniň rahmetkeşleriniň adyndan 2020 ýylda doğulan berent diyen dor bedew kabul etmeňizi sizden haýyş edýär. Bu nurana bedew bereket we gül ýaprak diyen atlaryň nesinden bolup meşhur gyýr takaryň uğruna degişdidir. Assalamu alaykum, arkadagy serdarymyz. Şungur hormatly berent mertebeli prezidentimiz siz Mary vilayatynyň ähli ilatynyň adyndan Türkmen bedewiniň milli bayram bilen mähirli gutlaýar. Şeýle bu üçin pursatda Mary vilayatynyň ähli ilatynyň adyndan bilen datly şu ajaýyp beýhisli bedewi kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Atarkasy gutly bolsun. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutumly işleriňiz hemişe rewaj alsyn, arkadagy serdarymyz. Bidew barty diýarmyz, ak ýollardan eňe barýar. Arkadagy serdarymyz alkynyş eýýamyň urýar. Gadym mary topragyna ýetişen dor bedewimiz. Size sowgat getirdikmiz, arkadagy serdarymyz. Häzir bolsa Aşgabat şäheriniň rahmetkeşleri tarapyndan sowgat berilýän meledepel diýen akyal mele bedew kabul etmeňizi haýyş edýär. 2020 ýylda doğulan bu ajaýyp bedew Meleguş we Gülýaýla diýen atlaryň nesinden bolup meşhur garlawagyň uğruna degişdidir. Assalamu alaykum, arkadagy serdarymyz. Salam arkadagy serdarymyz. Arkadagy serdarymyz. Sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen mähirli gutlaýar. Hormatly prezidentimiz, Aşgabat şäheriniň bagtyar ýaşaýjylarynyň adyndan şu meledepel atly behisli bedewi sowgat tökmünde kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, başlan belent işlerinizi elmidama rowaçlyk arzu edýär. Atarkasy gutly bolsun, arkadagy serdarymyz. Badi urup yerlerden toynak sesi ovazdır. Bedew bilen ýollarymyz ak geljeger owandyr. Ak şagraşka badym bedew sowgat getirdi. Kabul edeýin bugün arkadagy serdarym. Hormatly prezidentimiz, size bolan berent hormat sarpanyň hoşallygyň aýdyň alamaty ýokmunda şu ajaýyp bedewi harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan kabul etmeňizi sizden hormat bilen haýyş edýär. 2020 ýylda doğulan akyal mele bedewi gerçek diýilýär. Bu nurana bedew guşganat we zinat diýen atlaryň nesindendir. Ol meşhur gelşikliň uğruna degişdidir.
Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan'ın yaratılışının bilen serkizatçısı, Bedew bayramı münasebetli şu gerçek atlı Bedew'i har hukuk korucu idaralaryň adından kabul etmeň ulu hormat bilen haýyş edýäryn. Atarkasy gutly bolsun, hormatly bilen serkizatçymyz. Hormatly prezidentimiz, häzir bolsa yurdumyzyň atşynaslarynyň adyndan ajaýyp ahalteke Bedew kabul etmeňdi sizden hormat bilen haýyş edýäs. 2019-njy ýylda doglan meli renkli bu Bedew'e galkynyş diýilýär. Syňnaýan bu ajaýyp Bedewňiz edep we aýgul diýen atlar neslinden bolup, Gyýr Sakar diýen meşhur Bedewň uğruna degişdidir. Assalamualaikum hormatly prezidentimiz. Sizi ahli atşynaslaryň adyndan Türkmen Bedewiniň milli bayramy bilen gutlaýaryn. Türkmen atşynaslarynyň adyndan galkynyş diýen ahalteke Bedewi sowga tökmüni kabul etmeňizi haýyş edýäryn. Atarkasy gutly bolsun, arkadaky serdarymyz. Janyň sag, ömrüňiz ok, başyň dik bolsun. Hormatly prezidentimiz atyrly däwe eýrip, Mehriban ineti Uglabat ejäniň dokan alajasyny galkynyş diýen Bedewiň boýnuna daňdy. Munyň özi asyrlaryň dowamyna halkymyzyň döreden dünýä nusgalyk asyrly ýürelgeleriniň ýa-da döwrüň ruhyna kybap derejede üstirýäniginiň we ýaxşy desturlaryň dowamyta atarlýanynyň nobatdaky beýan urly. Toy bayramlaryň bedewine urjak ajaýyp bedewleriňiziň anyny bayrakly bolsun, yeňişler baky ýar bolsun, bayramyňyz gutly bolsun, arkadaky serdarymyz. Edil watandaşlar, gaderli mehmanlar, häzir bolsa sizi Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmen Bedewiniň milli bayramy nasibetli bäteşikler geçirmek hakyndaky kararyna laýyklykdy. Bekişli Bedewlerimiziň arasynda her ýylda geçirmegi däbe urlen. Ýylyň iň owadan ahalteke Bedew diýen şöhraty ada dalaşkär bolan atlaryň halkara gözellik bäteşiginiň jemleji tapgyryny tomoş etmäge çağırýas. Halkara gözellik bäteşigi 3 tapgyrda geçirilýär. Anha şuňky jemleji tapgyrda bolsa, desapky tapgyrlarda ýeňi bolan nurana Bedewleriň ajaýyp keşplerini, täsin hereketlerini bilelikde tomoş edeliň. Gözellik meydançatyna gelýän bu ajaýyp doratyňda 2016-njy ýylda doglan gaýly diýilýär. Bu ajaýyp Bedew Gerden we Sonor diýen atlaryň neslinden bolup, meşhur Gyýr Sakaryň uğruna atlaryň iň naýbaşlarynyň biri hasaplanýar.
şanlı toylarımızın bedegine, Bagtiyar halkımızın milli buytonjuna urlen bekişli bedewlerimizin göderligi, owadanlygy, toya gelen mekelläni hayran gallar ýar. Mehriban adamlar, elit vatandaşlar, bitinlayan aqyal melatyňyza bolsa 2015-nji ýylda doglan Melewaş diýilýär. Bu Nurana Bedew, Gerden we Yelgamak diýen atlaň neslinden bolup, döwrüniň görnükli bedewleriniň biri bolan Gyýr Sakaryň uğruna degişlidir. Görkünü keremli Türkmen toprağının göderliginden, kuwatyny döwletli diýarymyzyň owadanlygyndan alan bekişli akalteke bedewni synlanyndy. Yüreklerde boýtonç, kalplarda alham döreýär. Melewaş diýen ajaýyp bedewň göderligi bahar pastynyň nurany öwüşgünler bilen sardaşyp, bayramçylyk dawaratynyň şowguny hasam berende öterýär. Mehriban adamlar, elit vatandaşlar, bu synlayan melatyňda 2017-nji ýylda doglan gadymy diýilýär. Bu ajaýyp bedew, gadym gala we dürli diýen bedewleriň neslinden bolup, meşhur fakir pehlwanyň uğrunaqy görnükli atlaryň biridir. Bedew batly diýarymyzda dabaraly bellenýän milli bayramçylyklarymyzdy kişnäp duran akalteka atlaryny synlanyndy. Gowun guşun ganatlanýar. Dal bedewlerimize boýtonjyň artýar. Owadan bedewleň keşfine, taryhy ötüşden bady berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň döredüjilik kuwaty görnýär. Gadymy diýen bedewiň nuranylygy, owadanlygy görünnen ünsini ödüne çekýär. Mehriban adamlar, elit vatandaşlar, göderlik meydançamda getirilen 2013-nji ýylda doglan bu gara renkli bedewe Kerwenbaşy diýilýär. Ol kardinal we Gulaltyn diýen bedewleň neslinden bolup, meşhur gaplanyň uğruna degişli bedewleň biridir. Halkymyzyň köp asyrlyk taryhyna, milli ýaşaýyş durmuş ýörelgelerine dal bedewlerimiziň aýratyn orny bardyr. Gözbaşyny müň ýyllyklardan alyp gaýdýan türkmen ýylyny bekişde akalteke bedewlerimiz baýlygyň, rowaşlygyň nişany hökmünde ardalanıpdyr. Bekişde akalteke bedewlerimiz halkymyzyň milli gymmatlygydyr. Kerwenbaşy diýen bu ajaýyp tätin ajaýyp at, owadan hereketleri, görkü göderligi, türkmen bedewine bolan söýgüýümdi, boýtonjymdy hasam artdyrýar. Kädir göderlik meydançamda gadamly gelýär. 2015-nji ýylda doglan bu mele bedew Gurt Tatar we Gül Yaprak diýen atlaň nesli bolup, meşhur gelşikliň uğruna gatlaryň iň naýbaşlarynyň biri hataplanýar. Bahraman arkadamdyň gadamy batly bedew, ahalteke bedewlerimiz biziň boýtonjymyz we şöhratymyz. Ganatly bedewler Atda wepada bar sapada atlı kitaplarını nurana bedewlerimiziň wasfy ýokary derejede beýan edilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyza şynaslyk sunwatyny ösdirmek uğruna amala aşyrylýan işler türkmen bedewleriniň şan şöhratyny dünýä doldurýar. Oz ýöreşi, katdy kamaty bilen gowunlar joşdurýan atlarymyzyň her biri beren taripa münasipdir. Gadamly diýen bu ajaýyp owadan bedewiň täsin gadamlary göderligi dawaramyzyň şatlygyna aýratyn şatlyk goşýar. Göderlik meydançatyna ýene-de bir ajaýyp bedewleriň biri bolan mele renkli 2015-nji ýylda doglan Gederli diýen at getirilýär. Bu bedew Gerden we Sonor diýen bedewleriň neslinden bolup,
gıyır takarın uğrundanlar. Bugün acayip zamanamızda bekişli bedevler, merdana milletimizin yaşayış durmuşunun ayrılmaz bir bölügüne urli. Kutşoň üçinem, Agdyr halkymyzyň şöhraty geçmişini, boýsançly şu gününi, şanly geljegini bedewatsız gödegine getirmek asla mümkün näl. Gederli diýen ahaltekatynyň nuranylygy, owadanlygy köňüllerde ýakymly duýgular döredýär. Mehriban adamlar, göderlik meydançamda gelen bu nurany bedege ak watan ýylya 2015-nji ýylda doglan Han Pata we Gydylgül diýen bedewleriň netinden bolan akyal mele renkli bu bedew meşhur gelşikliň uğruna degişdidir. At Murat diýilşýäli dal bedewler bagtyar watandaşlarymyzyň köňül boýsanjydyr, maksat muradydyr. Arkadaşly serdarymyzyň saýasynda bir soprada jem bolup, toy tutýan Agdyr halkymyz bekişli bedewlerini bedew batly watanmyza gowanýar. Ak watan diýen bedewiň göderligi, eril watanmyzyň ak ýollarynyň ýalkymy bolup, kalbymda ilham paýlaýar. Merhaban adamlar, eril watandaşlar, göderlik meydançatynda Genjimbeg 2016-njy ýylda doglan bu nurana bedew gurgun we meňli diýen atlaryň netinden bolup gelşikliň uğruna degişdidir. Magtymly Pragynyň şun bedewler meýdanyna bellidir diýip öz goşgusyna berleşýäli. Ajaýyp akalteki bedewler bugün bayramçylyk meýdançatynda özleriniň owadan we sadaşykly hereketleri, ajaýyp görnüşleri bilen görenleri hayran galýar. Genjimbeg diýen bedew synanymyzda şöhraty ata-babalarymyzdan miras galan atşynasy sungatymyzy tarpamda artýar. Merhaban adamlar, göderlik meydançatyna dor renkli, gelşikli gelýär. 2018-nji ýylda doglan bu bedew Gadim Gala we Altanara diýen atlaryň neslidir. Bu nurana bedew Fakir Pelwan diýen meşhur bedewiň uğruna degişdidir. Halkymyzyň milli ýaşaýyş durmuş ýörelgelerini bedewleriň aýratyn orny bardyr. Bedew döwletligiň, rowaşlygyň, ösüşleriň nişanydyr. Gelşikli diýen ahaltekatynyň gelşikli hereketleri, göderligi bedewlerimde bolan boýsanjymyzy hasam artdyrýar. Göderlik meydançatynda görýän häzirki akyal mele renkli 2018-nji ýylda doglan ajaýyp ata bolsa Meleguş diýilýär. Ol Han Pata we Aýbölek diýen bedewleň netinden bolup meşhur gelşikliň uğruna degişdidir. Türkmeniň saňa at diýmerin gardaş diýerini söýgülen bedewleri halkymyzyň boýsanjydyr. Şahira bedewatlar edil adam deýsiz ýadydiren. Türkmen ýallarynyň gelşigi, yellen ýuryk gamışkulak bedewleriň göderligi, gyýdgylykly edaly häsiýetleri dünýäni hayrana goýýar. Meleguş diýen bedewiň görkü göderligi hem öz bolşda aýratynlyklary bolsa, ünsüňi özne çekýär. Hurmatly prezidentimiz, edil watandaşlar, naýbaşy ahalteke bedewleriniň bäteşiginiň şertine laýyklykda bu nurana bedewlerimiz ikinji gelek öz bedek şaýtepleri bilen toy libasyna sergi meydançamda gelerler. Göderligiň, owadanlygyň nusgatyna urlen altyn kümüş esbaplar bilen bir kemset bedelen bekişli bedewlerimiziň uwuz ýörep, seykin basyp gelşin synlamak hasam ýakymlydyr. Hormatly dawana gatnaşyjylar, häzir sergi meydançatynda ajaýyp şaýtepleri bedenip beslenen gaýly diýen owadan bedew synlaýaňyz. Nepislik bilen iňçeden ýasalan şaýtepler nurana bedewiň tebigy syn sypatyny hasam göderleşdirýär. Täze ýam galkynyşy döwründe owadasy arşa dolan bedewler, bedew batly öňe barýan ýurdumda
toylarımıza bedev veren bedevler. İni olsa sergi meydan samıda acayip Melebaş diyen ovodan bedev gelýär. Yınnamlıkta, ovodanlıkta deňi taýyp bolmadyk ahaltek atlary halkymyzyň genji baýlygydyr, köňül buýsanjydyr. Türkmen ahalteke bedewleri özüniň bedemen görnüşinde diýseň saýhallylygy, galyk häsiýetliligi we düşbüligi bilen görenleri hayran galdyryar. Kişnäp, joşup, segrep çyksa meydana, yürek joşa gelir, köňül heýjana, alkyş aýdýas, arkadagly serdara, beden hormat sarpa goýlan bedewler. Sergi meydan şamyzdaky ajaýyp ata gadymy diýilýär. Owadan şaýtepleri beslenen bedew atyň göderligi, idealy ýöreýişi, bayramçylyk dabarasyna aýratyn ewüşkün çaýar. Bu toprağın gudraty var adyna, ak ýollaryň şuwlasy var badyna, halkyň arka dagly zamanasyna gadamlary rowaç bolan bedewler. Mehvan adamlar, göderlik meydançatynda kerwenbaşy diýen nurana bedew sende ýaňyz. Bu bedew daklan şaýtepler oň göderligine göderlik, görküne aýratyn gör goşýar. Zerden ziyat bedew iswap şaýlary, göderligi görke besläp toýlary, çapyw ýodasyny davrap toýnagy, mehellläni hayran goýan bedewler. Mehriban adamlar, eriz vatandaşlar, bayramçılık şowkunyň astynda, göderlik meydançamda gadamly gelýär. Türkmen halkynyň dünýä medeniýetiniň genji hadynatyna giren milli gymmatlyklarynyň birem, owadanlykda, ýynnamlykda, eýesine wepalylykda yer ýüzünde giň meşhur bolan bekiýişli bedewlerdir. Bedew çapsa sapalydyr seyranım, dünya içre ardılanım derkarım, sarpasından arkadağlı serdarın, şan şöhrati, dünya yayran bedewler. Mehriban adamlar, ediz vatandaşlar, ini olsa meydançamızda gederli diyen atysyny ýaňyz. Tomaşaly toýlaryň bedegi, gyýdgylykly, uwuz ýörüşde bedewlerimiziň owadanlygyny, doýgurlygyny, ýynnamlygyny, wepadarlygyny, pederlerimiziň pek, halal hemde ahlasly dehmetleri bardyr. Mehriban adamlar, eriz vatandaşlar, sizin öňünizde ak watan diýen ajaýyp bedew. Täze ýamyň belent ruhun göterýän, goç şegidiň sırdaşy, şanly bedewim, mukaddes ojaga döwlet getirýän, syn syýakly, halal ganly bedewim. Mehriban adamlar, häzir bolsa Genjimbek diyen ajaýyp atysyny ýaňyz. Türkmen atym mar, ganatym mar diýär. Dal bedewler halkyň ganaty, ol mendillere ýetirýär. Biziň ýyly at murat diýilýär. Bedew maksada, murada, wysala ýetirýär. Şoň üçinem türkmen öz bedewni gardaşy, sırdaşy, dosty saýýar. Toýlarynyň bedegine urýar. Mehriban adamlar,
Ediz vatandaşlar, bayramçılık meydanşamızda gelşikli, berkarar devletin täze ýamynyň galkynçy döwrüniň beýik ötüşleriniň bedew bady bilen baglanşdyrmagy, bagtyar watanmyzy belent maksatlara ruhlandyrýar. Garaýşy, alma gözi akylly, bili ýaýa meňder ajap şekilli, kişneýşi dermanlar jana ýakymly, toy bedegi hem döwrany bedewim. Mehriban adamlar, ediz vatandaşlar, bu görýän bedewimiz öz täsin bedew bilen tapawutlanýan Meleguş. Türkmeniň gamışgulak dal bedewleriniň wasfy inni ençe asyrlar bäri dilleriň senatyna urly. Tagrasynda gün ýarlydyr dogonna, şeker dady bardyr içýän suwunna. Arman goýmaz atlananda gowunna, hak eýesi bilen jany bedewim. Şungur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, ediz vatandaşlar, gaderli mihmanlar, indi bolsa şuňky dabaramyzyň iň şatlykly pursatlary, ýeňijileri syýlaglamak pursatlary gelip ýetýär. Häzir ýylyň iň owadan ahalteke bedewatly halkara gözellik bäýatçygynyň hemde ahalteke atlarynyň gözelligini şekillendiriş we amaly haşam sunuwatynyň eserlerini, neşir önümlerini, fotosuratlarda, çele ýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşleriň, heykel taraşlaryň, halyçylaryň, dergärleriň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärleriniň, dizaynerlaryň, teleoperatorlaryň arasyna ýylan edilen döredüjilik bäýatçygynyň ýeňijilerini syýlaglamak dabarasy başlanýar. Geçirilen bäýatçylaryň ýeňijilerini ýylan etmek, hemde olara Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedowyň adyndan bayraklary gowşurmak üçin Eminler toparynyň başlygy Türkmenistanyň halk suratkeşi Sarat Babaýewa hormat bilen söz berilýär. Eminler toparynyň başlygy Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen hormatly prezidentimizi we ähli halkymyzy tüýs yürekden gutlap, dörejilik bäýatçygynyň ýeňijilerini ýylan etdi. Türkmen bedewiniň şekilini çitilen iň nepis haly, halkyň arky dagly zamanasy, asırlaryň aňyrsyndan görünýän Türkmen tarihi we Şagadam adly eser üçin Türkmenistanyň halk suratkeşi Ada Aşirgelliýew Gutluýew Tolkun telewizor we şahadatname bilen syýlanýar. Assalamu alaykum. Belent mertebeli hormatly prezidentimiz. Geçen sapar Kutsu ýerde iň nepis hal üçin ýen bayragy alanymda gahrman arka dagymyzy Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen gutlap şu goşgy tetirler markaly mübarekläpdim. Alkyşym bar 70 arka aslyňa, ak kuş gonsun dowamatly nesline, şa atyň kişiňesin batly arkada, nesliň baky bolsun, tagtly arkada, iyiliň baky bolsun, bagtly arkada. Bugün bolsa arzularymyza perişteleriň ominleyip, iyiliň saýlamagy, hakyň syýlamagy bilen gahrman arkadagymyzyň nesliniň, hormatly prezidentimiziň döwlet baştutany bolup oturanlygyny görmek, hemde Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen gutlamak, şaher paý üçin hoşallygymy aýtmak meser edenligi üçin men özümi bagtly duýaryn. Gözüň aýdyň Türkmen ili haktan bile perman iýinni, halkyň oňlan täze şahsy arka dagly Serdarinni. Nesip bolsa halylamda Serdar atly nagyş bolar, iýlen günnen ýedikliýimden aljagyňyz alkyş bolar,
Münönüňiz ary bedew, oňanyňyz ak kuş bolar, gutly bolsun şatagtyňyz. Arka dağly serdarymyz, siziň bilen ak bagtymyz, arka dağly serdarymyz. Türkmen bedewiniň naýwaz şaýsepi, bedegil baslary, at şaýsep toplumy, atly eser üçin Türkmenistanyň Suratkeşler Birleşiginiň agzasy Mewlamerdi Şaglywç Annaýew Tolkun telewizory we şahadatname bilen seýlanýar. Assalamu alaikum arkadaşlar, serdarymyz. Siz maňa şu akal teke bedewiniň şaýsep bilen ýatamy üçin şahat erpan ýapdyňyz. Şahat erpan üçin köp sag bolun. Taňry ýakyn, janyňyz sag bolsun. Barlyk adamyz düşümli bolsun. Türkmen bedewiniň iň owy surat eseri Türkmen bedewi atly nakkaş eseri üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeherçilik Akademiýasynyň binagärlik we dizayn fakultetiniň binagärlik kafedrasynyň muallimi Batyr Gurbangelliş Sultanow Tolkun telewizory we şahadatname bilen seýlanýar. Assalamu alaikum. Arkadaşlar serdarymyz. Milli bedew bayramy gutly bolsun. Men çeken surat eserime şah serpan ýapdyňyz, köp taňry alkasyn. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Arkadaşlar serdarymyz. Türkmen bedewiniň iň owy heykeli, galkynyş topary, Akhan Kanun uruhu bilen atly heykel toplumy üçin Ahal welaýatynyň Akbuda ýetrabynyň Nury Sara adynaky çağalar sunmat mektebiniň muallimi Pattyk Akmamedowич Pattykow Tolkun telewizory we şahadatnama bilen seýlanýar. Assalamu alaikum arkadaşlar serdarymyz. Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsüramdan gutlaýan meniň heykel eserime uly şah serpan ýapdyňyz. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Tutjan tutumly işleriň rowajatyn arkadaşlar serdarymyz. Türkmen bedewiniň kesbi ýerleşdirilen iň gowy nesir önümi Kanunyň portreti atly foto iş üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeherçilik Akademiýasynyň şekillenir sunuwaty fakultetiniň nakkaşçylyk kafedrasynyň 5-nji ýyl talebi Hoşgelli Meretgelliş Garajaýew Tolkun telewizory we şahadatname bilen seýlanýar. Assalamu alaikum arkadaşlar serdarymyz. Biz sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsürekden gutlaýarys. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik, alyp barýan işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Türkmen bedewiniň gözelligini açyp görkezýän iň gowy telewizion görnüşler, gözel bedewler, atly video şekil üçin Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Türkmen owady teleradio ýylynyň teleoperatory Bay Muhammed Recep Muradowich Galejew Tolkun telewizory we şahadatname bilen seýlanýar. Assalamu alaikum arkadaşlar serdarymyz. Sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Men gözel bedewler barady düşüren video eserime şeýle ul baha berip, şah serpan ýapanyňyz üçin çäksiz sag bolsun aýdýan. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Alyp barýan işleriňiz elmidama rowaşyklara beslensin. Arkadaşlar serdarymyz. Inni bolsa şuwunka ahaldeki bedewleriniň arasynda ýylyň iň owadan ahaldeki bedewi adyny alma uğruna geçirilen halkara gözellik bäýatlaşygynyň ýeňjilerini yglan edýärm. Ýylyň iň owadan ahaldeki bedewi adyny alma uğruna geçirilen halkara gözellik bäýatlaşygynyň ýeňjisi diýen hormatly ada Türkmenistanyň prezidentiniň ahaldeki atçylyk toplumuna degişli Melawaş atly ahaldeki bedewi münasip boldy.
Yılın en owadan Akalteke Bedewi atly halkara gödürlük bätleşiginiň yeňjisine Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragy bolan Lexus kysymly yeňil avtologyň açary göçme kubugy we diploma uçurlar. Hormatly prezidentimiz, şu davaral pursatda geçirilen bäsirişlikleriň yeňjilerini tüýs ýürekden gutlaýarys. Size berk can sağlık, uzak ömür, döwletli işleriňizde uly üstünlükler arzu edýär. Türkmen Bedewining milli bayramy gutly bolsun, hormatly arkadaşly serdarymyz. Assalamu alaikum hormatly prezidentim. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Anhaşun Türkmen Bedewining milli bayramçylygy münasibetli geçirilen Akalteke atlarynyň halkara gözellik bäsleşigine melewa saatly seýslen atymly ýeňji bolmak bagty maňa mesel etdi. Hormatly prezidentimiz, şaher paýyňyz üçin, biz atçynatlar üçin edýän ähli alaqdalaryňa sag bolsun taňyakasyny aýdýan. Hormatly prezidentim, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähbetli tutýan tutumly işleňiz rowaj alsyn. Sag bolun, bayramyňyz gutly bolsun. Ine de mehriban adamlar, yılın en owadan Akalteke Bedewi, Melevaş. Bazay Bedew 2015-nji ýylda dogurly. Bu Nurana Bedew, Gerden we Yelgamak diýen atlaň neslinden bolup, döwrüniň görnükli bedewleriniň biri bolan Gaýr Sakaryň uğruna degişdidir. Ine de bu ajaýyp aty seýslen seýis öz münasip bolan bayrağını alýar. Ak zat anyňa ýaşy diýipdirler. Bu ak uluglar ak mendillere ýetirsin. Bu ajaýyp bedew ýaňa maýtşymy diýäli Türkmenistanyň prezidentiniň Akalteke atçylyk toplumuna degişdi. Arkadaşly serdarymyz, yeňişiňiz gutly bolsun. Şogun
Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov, Yaponiyanın Premier Ministri Fumio Kisida'nın çağrıma boyunca sanlı ulgam arkalı 4-nji Aziya Ýuwaş Ummany Suw Sammitine gatnaşdy. Excellency, our next presentation is from His Excellency Mr. Serdar Berdimuhamedov, President of Turkmenistan. Sizin âli hedretiniz, hanımlar ve cenaplar, men şu sammitte çağıranlığı ve onun üstünlükli geçme vavatda döredilen şertler üçün onun âli hedreti, Yaponiyanın Premier Ministri Cenab Fumio Kishida, Yaponiyanın hükümetine hem de Aziya Ýuwaş Ummany Suw forumuna minnetdarlyk bildirýän. Hormatly sammitde gatnaşyjylar, Aziya Ýuwaş Ummany tebiti häzirki döwürde ähli ötüşüň we ilerlemeň iň kuwwatly sebitleriniň bir hökmüne çykyş edýär. Şoňa görä de değişiklikde Aziya Ýuwaş Ummany sebitiniň döwletleriniň üstüne uly jogapkärçilik düşýär. Bu döwletleriň dünýäniň suw serişlerini gorap saklamak hem de peýdalanmak meselesine çemeleşmeleri, umumy halkara durnuklulygy we howpsuzlygyny üpçün etmeň aýrylmaz bölek hökmüne görülýär. Milli we sebit durmuş ykdysady taslamalar hem de maksatnamalar amala aşyrylanyna bähwitleriň köp taraplaryň hasaba alınmagyna, oýlanşykly deňerçerlige we zelelleri azaltmaga esaslanýar. Bu urda bilelikdäki işin esasy şertiniň suw serişlerine deň hem de adalatly, elýeterli ýürelge gürüňsiz eýilmegi, onuň adamyň esasy hukuklar hökmüne ikrar edilmegi bolup galmalygyna inanýar. Biziň düşünýüşimizçe suwa elýeterlik hukukynyň üpçün edilmegi ve munyň üçin jogapkärçilik ähli döwletler üçin borcu öwrülmeliler. Bu häzirki şertlerde aýratynda möhümdir. Sebebi koronavirus pandemiýasy dünýä ykdysadyýatyna düýpli zelel ýetirdi. Ähli azyk howpsuzlygyna ziýan edip durnukly ösüş maksatlaryny ýerine ýetirmäge yaramaz täsir etdi. Biziň ýurdumyz suw meselesi boýunça dünýä bileleşigi ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy bilen maksatnamalaryň resmi namalar esasynda aslaşykly hem de ýygyderli hyzmatdaşlyk edýär. Bu resmi namalar Birleşen Milletler Guramasynyň 2012-nji ýylda Rio +20 maslahatyna, 2015-nji ýylda Koreýa Respublikasynyň Daegu şäherine geçirilen bütün dünýä 7-nji suw forumuna, 2018-nji ýylda ýokary derejede geçirilen Duşanbe halkara maslahatyna we beýleki möhüm forumlarda kabul edildi. Bu forumlara Türkmenistanyň hödürlän başlangyçlary ören anyk häsiýeti eýidir hem de adamlaryň hakyky islegleri, sebiti ösürmek we hyzmatdaşlyk etmek maksatlary bilen baglydyr. Şol başlangyçlaryň hataryna Aral deňiziniň sebiti üçin Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüte maksatnamasyny işläp taýýarlamak hem de Aral meselesini bu guramanyň işiniň aýratyn ugur hökmünde kesgitlemek baradaky teklibi görkezmek bolar. Şeýle Merkez Aziýanyň suw strategiýasyny, Aral sebitiniň ýurtlaryna kömek bermek boýunça hereketleriň täze maksatnamasyny işläp taýýarlamak hem de kabul etmek hakyndaky başlanmajy belläp biler. Näşonyň ýarla Merkez Aziýa ýurtlarynyň bütün ekologiýa maksatnamasy hökmünde daşky gurşa gorap saklamak boýunça hereketleriň sebitleýin meýilnamasyny hem de ençeme beýleki çäreleri agdap biler. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistan tarapyndan işlenip taýýarlanan hem de 19 ýurdun awtordaş bolmagyna kabul edilen Birleşen Milletler Guramasy bilen Araly halas etmek halkara gaznasynyň arasynda hyzmatdaşlyk adly rezolýusiýasy suw meselesinde Merkez Aziýa üçin halkara meýilnamalaryny
amalaşdırmak mümkin gural bolup durýar. Bizim bu urda garaşymyz düýpli we ýygyderler. Türkmenistan su energetika meseleleri, birinciden halkara hukukunun umumy ikrar edilen kadalar esasında. İkinciden her bir yurdun behwitlerini hasaba almak bilen. Üçüncüden bolsa halkara guramalarının. İlkinci nowatda Birleşen Milletler Guramasının işçen gatnaşmagyna çözülmeler diýip hasap etdi we hasap edýär. Men bu ýörelgeler umumy häsiýet eýidir we umuman halkara beleleşiginiň su meselesine çemeleşmelerine ulanarlyklydyr diýip pikir edýän. Şu ýerde Türkmenistanyň milli derejedäki tagallalaryny hem bellemek isleýär. Gurun hususana Türkmenistanyň 2014-nji ýylda kabul edilen su hakyna kodeks barada bar. Bu kodeks su feriştelerini receli peýdalanmagy, gorap saklamagy ve öwründe olmagy, hapalanmaktan, zaýlanmaktan ve azalmaktan goramagyň almutaýdan esaslanýan has netijeli kadalaryny işläp taýýarlamak hem de ulanmak üçin esasy toplumlaryň maksatnama bolup durýar. Garagum sakrasyna öz boluşly altyn asar emel kölüniň döredilmegi ýeri milli tassamalaryň hatarına durýar. Bu emeli su howdanyň açılsyrmy hidroteknik ulgamyň bina edilmegi möhüm ekologiýa, iqtisadi we durmuş meselelerini üstünlikli çözmäge mümkinçilik berer. Türkmenistan hem Merkez Aziýanyň tutuş sebitine hem uzak möhüretli ekologiýa awadançylygyny üpçün etmeň üstünde netijeli işlemäge şert töredir. Şular ýaly giňerimli başlanmışlary durmuşa geçirip su meselesi boýunça netijeli halkara hyzmatdaşlygy, milli derejede işlemeň değişli kadalaryna berk esaslanmalar diýen ýörelgelerden ugralýar. Munyň özi bir-biriniň üstüne ýetirýän ödar aýrylmaz ýagdaýlardyr. Şu meselede biz azy ýuwaş ummany sebitiniň ýurtlar bilen has asnaşykly hem de netijeli hyzmatdaşlyk etmäge, toplanan tejribäni giňden alşmaga we peýdalanmaga bil baglaýar. Hormatly sammitde gatnaşyjylar. Türkmenistan bu sammitin gün tertibine girilen maksatlar we wezifeleri doly gollaýar. Bu çäranyň netijeleri boýunça kabul ediljek jarnama mundan beýlek maksada önükdirilen anyk halkara hyzmatdaşlygyny amala aşyrmak üçin esas bolar diýip garaşýar. Häzirki ýagdaý gözüňde tutmak bilen uzak möhletli ugurlaryny keskitlemäge şert döretjekdigine inanýar. Bu urda sevit hem de ähli ösüş meýilnamalary bilen suwdan peýdalanmagy milli maksatnamalaryny utgaşdyrmak boýunça innowasion nusgalary hem de dolanýan strategiýalaryny işläp taýýarlamakda ähmiýetli bolar diýip hasap edýär. Men sammitde gatnaşyjylara netijeli işlemegi arzu edýän. Ünsürtdiňňäň üçin köp sag bolun. Nursa hormatly prezidentimizin garaşsyz hemişelik beterip Türkmenistanyň aşnaslaryna bedew jan koýurlaryny we mehriban halkyna ýeren gutlaw bilen tanşadýas. Edil watanaşlary, hormatly aşnaslar, sizi halkyň arkadagy zamanasy ýylyna beýişde bedewlerimiziň şanyny giňden hemem uly dawara bilen bellenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Sizi merdana halkymyzyň milli buýsanjyny öwrülen Türkmen bedewlerini ösürip ýetişdirmek hemem aşnaslyk sunugyny kemilleşdirmek alyp barýan asly işleriňizde ul üstünlikleri arzu edýän. Türkmen halkynyň durmuşyna ýellen ýurukka müşgulyk bedewlerimiz aýratyn urny ýeleýär. Dünýä atçylyk medeniýetiniň naýbaşlarynyň biri hasaplanýan beýişde bedewlerimiz halkymyzyň genji hazinasydyr we milli mirasydyr. Milli buýsançlarymyzyň biri bolan arasy ganly bedewler gaýdusy Türkmen ýigitleriniň ýakyn ýollaşy, kyn gününe sirdaşy bolupdyr. Ahylteki bedewleri özüniň owudunlygy, gylyk häsiýeti we düşýüligi bilen giňden tanalypdyr. Hormatly aşnaslar, Bagtyar Türkmen halkyna buýsanary, gowunary zatken, ata-babalarymyzyň döreden maddi gymmatlyklarynyň naýbaşlarynyň bir hasaplanýan Türkmen bedewleri halkymyzyň buýsanjydyr. Ahylteki bedewleri beýişde münasip görülýän, gyýdan gylykly, gözellik nusgasydyr. Şoň urada gymyşgulyk bedewlerimiz halkymyzyň gymmatly hazinasy bolup durýar. Türkmen bedewiniň şan şöhraty bugün dünýäni hayran galdyrýar.
attır yigdin qanatı, at yarıştı, er söwüştü, at yigdin yollaşy. İrden turup ataňy gör, ataňdan soň atyny diýilýän nakyllardyr. Pehimli sözlerim Türkmen halkynyň gadymy döwürlerden bäri bedewi goýan uly hormat sarpasynyň nyşany bolup durýar. Edi diýarymyzda atçylygy we atçylyk sportuny dünýä derejesinde ösürmek ugruna döwletimiz tarapyndan ähli şertler döredilýär. Yer ýüzünde ahal-teka atçylygyny ösürmek boýunça halkara assosiasiýasynyň döredilmegi we oň ştab kwartirasynyň paýtatymyz Aşgabat şäherinde ýerleşdirilmegi dünýäniň dürli döwletleri bilen bogurda alyp barylan halkara gatnaşyklaryň germini giňeltmäge hem ýakyn hyzmatdaşlygy saklamaga uly mümkinçilik berýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy zamanynda ýurdumyzyň welaýatlaryna dünýä ölçeglerine laýyk gelýän atçylyk sport toplumlarynyň okuw we ilmi merkezleriniň gurulmagy aşnaatlarymyzyň ýerginsiz we ýadawsy çeken zähmetini döwrewap derejede guramaga giň şertleri döredýär. Bu işler bilen bir qatarda ýurdumyzda atçylyk pudugy üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamaga da aýratyn üns berilýär. Ustad seýislerdir çapyk suwarlar taýýarlamak boýunça ýörüýti okuw merkezleri döredilýär. Aşgabat atçylyk sport toplumynyň naky bedewliň päsgelçiliklerden böküp geçmek boýunça bäsleşiklerini guramaga niýetlenen açyk manej ýurdumyzda atly sportu ösdürmäge ul itergi berýär. Garaşsyz watanymyzyň aşnaatlary tarapyndan ahylteki bedewlerimiziň tohum arasylygyny gorap saklamak, hem sen sypatyny kemilleşdirmek we baş sanyny edgiderli artdyrmak boýunça da uly işler alınıp barylýar. Gelecekde de ýurdumyzda atçylyk we atçylyk sportuny ösdürmek, bogurda dünýä döwletleri bilen özara bähketli tejribeleri alşmak we netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin zerur işleri geçiriler. Aşnaatlarymyzyň ýaşaş durmuş we iş şertlerini hasym gowlandyrmaga, döwrewap ýagdaýda guramaga döwletimiz tarapyndan uly gollap beriler. Hormatly aşnaatlar, gadymy türkmen topragyny pederlerimiz tarapyndan asyrlyň dowamyny kemale getirilip, umumadam zat gymmatlygyna öwrülen bekeşde bedewlerimiz yer ýüzünde bar bolan tohum atlaň arasyna dünýäniň iň naýbaşlarynyň biri hasaplanýar. Eýetine wepadarlygy, owodunlygy we ýynnamlygy, çydamlygy bilen halkymyzyň göz gowunjuna, ýakyn sirdaşyna öwrülen bekeşde bedewlerimiz eýilgunymyzyň uçur ganatydyr we köňül buýsanjydyr. Ansan bilen bedew arasyndaky dostluk we wepadarlyk gatnaşyklary nusxawy edebi eserlerimizde de öz beýany tapýar. Ata-babalarymyz öz kemal getiren bedewlerini, maksat muradyny we milli seçkiçiligiň ajaýyp nusxasyny görüpdirler. Bu bolsa merdana halkymyzyň öz ýaşaş durmuşyny bedewsiz göz öňüne getirip bilmeýänini görkezýär. Sebebi Türkmen bedewleri gadymy topragymyzyň gudratydyr. Türkmen öý ojagynyň ýaraşygydyr we bahasyna ýetip bolmajak milli baýlygymyzdyr. Ediz watanaşlar, hormatly aşnaatlar, sizi batly gadamlar bilen ynamly öňe barýan garaşsyz hemişelik betarap watanymyzda şan şöhraty dünýä dolan beheşde bedewlerimiziň şanyna uly dawaralara betlenip giňden bellenýän türkmen bedewiniň milli bayramy bilen ýene-de birgedek tüýsürekde gutlaýan. Size berkjan sağlyk, uzak ömür, maşgala awdançylygyny, türkmen aşnaatlyk sunuwatyny hasym kemilleşdirmek we ösürmek ugruna alyp barýan asylly işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň ýeberen gutluk hatlary bilen tanışýar. Onun alkedireti Rusiya Federasiýasynyň prezidenti Janab Vladimir Putin. Hormatly Vladimir Vladimirovich, Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemem hut öz adymdan size we siziň ýurdumyzyň ähli dostlukly halkyna Türkmenistan bilen Rusiya Federasiýasynyň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnama gol çekilmeginiň 20 ýyllyk münasibetli mährugutlyglaryny hemem iň umut arzuwlaryny iýermek hormatyna eýedirin. Geçen döwür şertnamanyň biziň halklarymyzyň taryhdan gelýän dostluk we hoşnýetli goňşuçluk däplerine laýyk gelmek bilen birlikde iki tarapyň gatnaşyklary durnukly ösdürmek üçin berek hukuk binyadyny döredýänine ynamly şaýatlygy diýip, şertnamada gözüňde tutulan mümkinçiliklerin durmuşa geçirilmeginiň syýasy, diplomatik, söwda aqsady we medan insanperwer hemem beýleki ulgamlarda Türkmen Rusiya hyzmatdaşlygynyň hasym puwturlandyrmagyna we giňeldilmegine hyzmat etjekdigine inanýan. Sözümiň ahyryna hormatly Vladimir Vladimirovich, size berkjan sağlyk we siziň jogapkärli döwlet işleriňizde üstünlikleri Rusiýanyň dostlukly halkyny bolsa rowaşlyk we güllep ösüş
ötüş ardı ödyen. Şuňur hormatlamak bilen Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistanyň prezidenti. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan kemem hut öz adyndan Mongoliýanyň prezidenti Ukhnagin Khurelsewha we ýurdun halkyna Türkmenistan bilen Mongoliýanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmanyň 30 ýyllyk münasibetli ýürekden gutluglaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Döwlet başlanmaz döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmagy, deň hukuklygy kemem özara ynanşmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki tarapy gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nygtady. Hemem iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagyllaryň netijesinde halklarymyzyň bähidine munun öýlegim ösdüriljekdigini anamelerdi. Şu ýakymly fursatdan peýdalanyp döwlet başlanmaz prezident Ukhnagin Khurelsewha tüýsürekden berjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Mongoliýanyň halkyna bolsa öňe gitmegini hemem rowaşlygy arzu etdi. Ene bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen gutluglary bilen tanşedýär. Häzirki tanıştyrjy gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanoğluýew, şanly waka biziň ýurtlarymyzyň arasyna dostlyk we hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnama gol çekilmeginiň 20 ýyllyk münasibetli mähirli gutluglarymy kabul ediň. 2002-nji ýylyň şertnamasy Russiýanyň we Türkmenistanyň döwletara gatnaşyklarynyň häzirki döwürdäki tapqarının başını başladı. Bu möhüm resminama gol çekilmegi iki taraf bilen gatnaşyklary kel taýdan ösdürmek hemem köp ugurlarda hyzmatdaşlyk etmek üçin şertleri döretdi. Bilelikdäki tagyllalarymyz arkaly biziň Russiya Türkmenistan strategik hyzmatdaşlygynyň munun beýlegin fotolandyrmagyny öpçün etjekdigimize inanýan. Munyň özi görüňsiz suratda biziň halklarymyzyň düýpli bähitlerine, Merkezi Aziýa we Hazar sewtine howpsuzlygy hem durnuklugy öpçün etmegiň maksadyny kybap gelýär. Size tüýsürekden berkjan saglygyny we üstünlikleri Türkmenistanyň ähli raýatlaryny bolsa awadançylyk hem güllep ösüş arzu edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Putin, Russiya Federasiýasynyň prezidenti. Boğutluğda şeýle sözleri var. Onun Al-Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Hindistan Respublikasynyň hökümetiniň we halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan siziň Al-Hidratiňize we Türkmenistanyň dostlukly halkyna Hindistanyň hemem Türkmenistanyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutluglary we iň gowy arzulary beýan edýän. Ýurtlarymyzyň arasyndaky iki tarap bilen gatnaşyklar taryhy we sivilizasiýa baglanşyklary bilen tapawutlanýar. Biz hyzmatdaşlygymyzy köp ugurlary boýunça şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň we köp tarap bilen forumlaryň çäklerini üstünlikli ösdürýär. Munyň özi uly ähmiýeti eýdir. Siziň ýurduňyza ýaňy ýakyna amallaşyran saparmy iň ýakymly duýgular bilen ýatlaýan. Şol saparyň dowamyny biz halklarymyzyň bähidine iki tarap bilen hyzmatdaşlyk munun beýlegim ösdürmek we pugtulandyrmagyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Fursatdan peýdalanyp size berkjan saglyk we rowaşlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa ösüş hemem awadançylyk arzu edýän. Siziň Al-Hidratiňiz size belen sarpy goýýan maradaky ynandyrmalarmy kabul ediň. Ram Nath Kovind, Hindistan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hidratiňizi Ýaponiýa bilen Türkmenistanyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy bilen mähirli gutlaýan. Şeýle-de siziň Al-Hidratiňizi Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmegiňiz münasibetli ýene-de birgede gutlamak isleýän. Şu ýylda siziň Al-Hidratiňiz bilen netijeli telefon arkaly söhbetleşmemiz boldy. Şonuň dowamyna biz iki tarap bilen gatnaşyklary munun beýlegin fotolandyrmak barada bir gerlik Türkmenistanyň garaşsyzlygy eýe bolan fursatyndan başlap ýokary derejedäki syýasy dialogyň netijesinde ýurtlarymyz netijeli özara gatnaşyklary ýoly goýdular. Men ilkinji gezek Türkmenistana 2017-nji ýylda Daşary işler ministri hökmünde baryp gördüm. Heme maňa bildirilen myhman söýerligi we hoşniýetligi mähir bilen ýatlaýan. Ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar syýasat, ykdysadyýet, medeniýet ýaly dürli ugurlarda işçiň ösdürilýär. Ýaponiýanyň wekiller
Palatasının ağdası Cenab Endo Taşiyaki'nin Yapon tarafına başlıklık ediyen Yapon Türkmen Doğutluğunun Parlament Asosiyasyasının alp bariyan işi parlamentara qatnaşıklarının östürülmegine yardım veriye. Yapon kampaniyalarının qatnaşmağına Türkmenistan'a giyin meşhurlu iqtisadi taslamaların durmuşa geçirilmenin neticesinde olsa iqtisadi ulğumnaqı qatnaşıklar puğtulanırlıya. Merkez Aziya Yaponiya diyalogu arkalı Türkmenistan ile dostluklu qatnaşıkları mununu ilagin puğtulanırmaq üçün sizin al-hidiretine dilen xidmataşlığı devam ettirmege maqsad edinyen. Sizin al-hidiretinde berk can sağlık ve giyin meşhurlu işlerinizde üstünlükleri Türkmen halkına olsa mununu ilagin güllep ösüş arzu ediyen Fumio Kishida, Yaponiyanın Premier Ministri. Şoğunları Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov'un adına Türkmen bedewinin milli bayramı münasibetli köp sany gutluq xatları ve telegrammalar gelip qoşuya. Xatlarda berqarar devletin täze ýamynyň galkynşy döwründe ahal-tege bedewleriniň başlaryny köpeltmek, gadimy döwürlerden bäri bedewlere sarpa goýmaklygy, asly däwe öwren Türkmenistanyna sportyň atly görnüşlerini wagt etmek boýunça giň ýerimli işler amala aşyrylýanlygyny talýar. Munyň özi Türkmen halkynyň buýsanjy bolan bekeşde bedewlerin şan şöhratynyň tutuş dünýä ýaýylmagyna ýardam berýär. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri hormatly prezidentimizi umummilli bayram bilen gutlap, berk jan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň munun beýlegim güllep etmegine gönükdirilen köp ugurly işlerine uly üstünlikleri arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Milli Geňişiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow we Milli Geňişiň mejlisiniň başlygy Mehmedow mehirli gutladylar. Döwlet başlarymyz tüý sürekden gutlaklaryny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary Abdurrahmanow, Qılıjov, Meredow, Muhammedow, Mehmedow, Urazgeliýew, Porçekow, Toýliýew şeýlede Ministrler Kabinetiniň ýanyňky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew iýerdiler. Hormatly prezidentimiz bayramçylyk gutlaklaryny Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri ýolladylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow şanly bayram bilen Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balqan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşow welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Döwlet başlarymyza ýurdumyzyň harawy hukuky edaralarynyň ýolbaşçylary gutluq hatlaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz en gowy ardawlaryny Türkmenistanyna saýlawlary we salatçylyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kerdeşleri Arkalyşyklaryň milli merkeziniň başlygy, Denanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Magdum adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä Türkmenläriniň Insan-perwer birleşiginiň prezidentiniň ornatary Gurbanguly Berdimuhamedow adynaky howandarlyga mätäç çağılary himayet vermek boýunça Haýry Sahabat gazinatynyň ýerine ýeterje direktory, Paraxaçylyk gazinatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlikler ýolladylar. Şoň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow iş sapary bilen Aşgabatda geldi. Bu saparyň Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnama gol çekilmeginiň 20 ýyllygyna hem Türkmen bedewiniň milli bayramyna gabat gelmegine öz boşly many bar. Paýtatymynyň howa mendiline ýokary derejeli mihmany ýurdumynyň resmi adamlary mehirli gaşladylar. Ma'lum bolýarly Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda özara berkbetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ösüş tepkinleri eýe bolýar. Şunda 20 ýyl mundan ozal iki ýurdun arasynda baglaşylan dostluk hemde hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnamanyň iki ýurdun başdanlarynyň arasynda geçirilen ýokary derejeli getmişlikleriň netijesinde gazanylan möhüm ulalaşyklaryň ähmeti bardyr. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanowyň Aşgabatda häzirki iş saparam şol gatnaşyklary hassa potolanylmakda uly orna eýe bolar. Ýokary derejeli mihmanyň saparynyň dowamyna Aşgabatda ýokary derejede gepleşikler geçirilýär. Şoň Daşary işler ministrligine Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň işleri baradaky Türkmenistanyň milli toparynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Mejlise Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlary, ugurdaş ministrlikler we puwdukly dolanyş edaralarynyň jemgyýetçilik guramalaryň ýolbaşçylary hem wekiller gatnaşdylar.
Meclisin gün tertibine toporun şöylün birinci çärýegine ýerine ýetiren işleriniň netijeleri hemde bu düzümiň sekretariaty hakkında düzgünnamanyň taslamasy, şeýle de geljekki döwür üçin işler meýnamasy boýunça meseleler girdildi. UNESCO-nyň medeni gymmatlyklaryň bir kanun getirilmeginiň ekidilmeginiň hemde ýeşilik hukugynyň geçirilmeginiň gadagan edilmegine hemde öňüniň alınmagyna gönükdirilen şäherler baradaky konwensiýasyny tasdiklamak şuýl üçin meýnamada ilkinji nowatdaky meseleleriň hataryndadyr. Şunun bilen baglykda çykyş edenler Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň bu halkara resmi namany tasdiklamak baradaky deýişli karary kabul etmeginiň ähmiýetini bellediler. Munyň özi UNESCO bilen hyzmatdaşlygyň hukuk binýadyny potolandyrmak hemde milli taryhy medeni mirasyň gozgolýan gymmatlyklaryny goramak, ekitmek hemde getirmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny durmuşa geçirmegiň şäherlerindäki özara gatnaşyklary ýardam berer. Çykyşlarda hormatly prezidentimiň görkezmelerini hemde taşyryklaryna şeýle de 2022-nji ýyl üçin iş meýnamasyna bellenen wezipelere laýyklykda birinji çärekde alınıp barlan işleri barada habar berildi. UNESCO-nyň Adam we Biosfera halkara maksatnamasynyň çäklerini Türkmenistanyň, Gazagystanyň hemde Özbegistanyň gatnaşmagyna aram goşoklugyň Turan çölleri transmilli taslamanyň ahalteka açylyk sunuwaty hemde atlary bezemek däplerini 2023-nji ýylda UNESCO-nyň adamlaryň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna girdmek boýunça hödürnamalaryň iýerlenligi bellenildi. Mejlis gatnaşjylar ýurdumyň ýokary goý mekdeplerine UNESCO-nyň kafedralaryny, hususan Magtumulada Türkmen Döwlet Üniversitetinde medeni miras geçmişden geljege kafedrasyny hemde Seýitnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutuny häzirki döwrüň ýaşlarynyň ekologiýa sowatlylygy hemde medeniýeti kafedrasyny döretmek baradaky resmi namalaryň taýýarlanyp iýerlenligini noktadylar. Aşgabatly dizayn ugur boýunça UNESCO-nyň döredjilik şäherleriniň toruny goşmak baradaky habar dinlenildi. Türkmenistanyň UNESCO-nyň bütün dünýä medeni we tebigy mirasyny gorap saklamak boýunça konwensiýasyna goşulmagynyň iki tarapdaýyn hyzmatdaşlygy üçin giň mümkinçilikler açýanyny bellenildi. Ýurdumyň hünärmenleri daşary ýurtlar bilermenleri bilen bilelikde adagdalan konwensiýanyň şäherlerine Türkmenistanyna ýerleşýän taryhy ýadygärlikleriň arasynda bir näçeni saýladylar. Şunun bilen baglykda gadymy Merw Könürgün hemde gadymy Nusoy galalary UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdildi. Türkmenistanyň milli topory Özbegistan Respublikasynyň kärdeşleri bilen bilelikde köýtündagyň daglyk eko ulgamyny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek boýunça milli hödürnamany işläp taýýarlamagy meýleşdirýär. Türkmenistanyň milli toporynyň 2021-nji ýylyň sentýabrynda döredilen Adam hemde Biosfera maksatnamasy boýunça düzgünnamasy aral maksatlaşylan meselelerin biri boldy. Mundan maksada toporyň mejlisinde ýurdumyň UNESCO-nyň iri düzüm edaralaryna orny potolanmak, halkara ilmi hyzmatdaşlygy giňetmek hemde sany taslamalarda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri hemde maglumat alşmak ýaly möhüm meselelere seredildi. Halkyň arkadaşly zamanaty ýylyna ýurdumyzda Türkmen bedewiniň milli bayramynyň geňdeni bellenýän günlerine ýene-de bir hoş habar Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň aglan eden şäherlerdäki baglar atly başlanjyna bag ekmek çäreleri arkaly gollawy we oňa goşundy üçin Aşgabat şäherine halkara güwenama gelip gowuşdy. Şany waka münasibetli paýtagtymyzda geçirilen maslahatlar turwaşdan ýokary ruh halkynça ýa boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň elan eden şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag ekmek çäreleri arkaly gollawy oňa goşundy üçin Aşgabat şäherine halkara güwenamanyň gelip gowuşmagy münasibetli Türkmenistanyň owa hojalyk toplumyna hormatly prezidentimiziň ekologiýa siýasaty, ýaşyl ykdysadyýatyň binýada atly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzda bagy bosanlygy öwürmekde milli tokoy maksatnamamyzy üstünlikli durmuşa geçirmekde nusgalyk işleň amala aşyrylýanyny, Türkmenistanyň howaň üýtgemegini, çölleşme we ýerleň daýylanmagyna garşy görüşmek, biolog güdürlügi gorap saklamak, tokoy terişdelerini netijeli dolandyrmak boýunça uly tagallaryň edilýänligi, tokoylaň eýleýän meýdanlaryny giňeltmek babatda ýurdumyzda ägir duruy işleň amala aşyrylýanyny, her ýyly millionlarça bag nahalarynyň oturtulýanyny barada belediler. Mälum bolşary ekologiýa ulgamyna möhüm halkara başlangyçlaryny öňe sürmek bilen Türkmenistan bu gurdaky iri taslamalaryň we maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine, howaň üýtgemek barada hereketleň utgaşdyrylmagyna işen gatnaşýar. Belenilşäli degişli güwenama dünýä bileleşigi tarapyndan gahrman arkadagymyzyň bu urdaky köp ýyllyk işine hemde hormatly prezidentimiziň baştonlugyna amala aşyrylýan ekologiýa siýasatyna we durnukly ösüş maksatlaryny ýerine ýetirmek boýunça gabanylýan netijelere ýokary baha berilýäniniň aýdyn suwtnamasydyr.
Maslahatyň ahyryna oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Melim bolşýary köp ýyllyň dowamyna Mehriban arkadagymyň başlangyçlary etäsinde Türkmenistana 145 million gowrak baý nahal ekildi. Bu iş ýurdumyzda aýratyn howa zowlaklarynyň emele gelmegini öpçün etdi. Sebitde bolsa arasy howaň ýokary derejede bolmagyna ýardam berdi. Aşgabat şäher häkimligini Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň eglan eden şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag ekmek çäreleri arkaly gollaw we oňa goşan üçin Aşgabat şäherine halkary güwenamanyň gelip gowuşmagy münasibetli maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler halkyň arkadagly zamanasy ýerine ýurdumyzda türkmen bedewiniň milli bayramynyň giňden bellenilýän günlerini ýene-de bir hoş habaryň Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň eglan eden şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag ekmek çäreleri arkaly gollawy oňa goşandy üçin Aşgabat şäherine halkary güwenamanyň gelip gowuşmagynyň tarihi ähmiýeti eýedigini belläp geçdiler. Çykyşlarda Gahrman arkadagymyz tarapyndan başlanan ýurdumyzda köpçüliklerin baglary ekmek işleri köp ýyllyň dowamyna asyrla däwe urulyp, ol arkadagly serdarymyzyň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmeginiň ilkinji gününe, ýagny 2020-nji ýylyň 20-nji martyna ýurdumyzda milli bahar bayramynyň bellenilýän günlerinde ähli halk bag ekmek dawarasyna gatnaşmagy, ekologiýa siýasatynyň ýurdumyzda bagy bostanlygy öwürmek babatdaky işleň dawaralanmasy hökmüne kabul etmek bolýanyny noktadylar. Şanly waka münasibetli Magtumurat Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň guramagyna geçirilen ýurdumyzyň bilim ilgiminiň wekilleriniň, ýokary mekdepleriniň professor muallimläriniň, talipleriniň gatnaşmaklaryna maslahatda dinlenilen çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzda ýylyň eline köpçüliklerin bag naharlaryny ekmek, ekologiýany gowlandyrmak we daşky şow goramak bilen baglanşykly alınıp barlayan işleň dowamdygyny bellemek bilen 2020-nji ýylyň 19-njy martyna arkadagly serdarymyz Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmek dawarasyna eden taryhy çykyşyna ekolog awadançylygy öpçün etmek, geljek nesillerimiz üçin ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamak hemde olaň biolog türlügini artdyrmak, tebigy serişdelerimize netijeli we durnukly peýdalanmak, şeýle hem bereketli topragymyzda güllep ösýän mekany urmek boýunça giňerimli işler geçiriler diýip belläp geçdi. Bu bolsa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe de ekologiýany gowlandyrmak, daşky şow gorap saklamak, ekolog awadançylygyny öpçün etmek bilen bagly işleň alınıp barylmagy, ýurdumyzda alınıp barylýan ýaşlar siýasatyna, ekologiýa bilimini hemde medeniýetini kemale getirmegiň aýrylmaz bölegi bolup durýanlygynyň suwutnamasy çykyşlardan atalyp geçirildi. Dawaral maslahatyň ahyryna oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize hoşallyk we alkyş sözlerini beýan etdiler. Dünyada deňsiz taýsyz gözellüň hemem ýynnamlyň nusgasy bolan türkmen bedewiniň şanyna tutulan döwlet derejesindäki bayramçylyk dawaralary halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň nurana baharyna Mehriban watanymyzyň görküne hasam gözellik çaýdy. Bekiýişde bedewlerimiziň bayramy münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka açylyk toplumyna ahalteka atlarynyň halkara gözellik bäsleşe geçirildi. Ýylyň ýylyna däwe urlen bu gözellik bäsleşikde ýylyň iň owadan Ahalteka bedewi adyna Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka açylyk toplumuna degişli bolan Melabaş atly nurana at münasip boldy. Bu bekiýişde bedewi bäsleşige taýýarlan Ahal welaýatynyň Göktepe tragynyň çäginde ýerleşýän Kärdek geňişligindäki Aba Annaýew owasynyň ýaşajysy Begli Juraýewdir. Ol Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyna ýeňil awtology münasip boldy. Bu şatlykly habary welaýatyň ähli ýaşajylarynyň gowun goşuny ganatlandyrdy. Bekiýişde bedewlerimiziň şanyna guralan ahalteka atlarynyň halkara gözellik bäsleşigi Mehriban diýarymyzda ýaşaýan bagtyar watandaşlarymyzyň öý ojaklaryna tutumly toýlaryň tutulmagyna itergi berdi. Paýhatly ata-babalarymyzyň at murat diýişleri ýaly Ahar welaýatynyň Göktepe tragynyň şäherinde ýerleşýän Kärdek geňişligindäki Awanaýew owasynyň ýaşajysy Begli Juraýew özüniň münasip bolan Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyna ýeňil awta ulagyna minip şahatlykly pursatda özüniň dogduk owasyna gelip, öz owadaşlaryna, maşgala agdalaryna ul awra hemde tükenekli şahatlyk getirdi. Arkadagly serdarymyzyň baş bayragyna münasip bolan atşynatyň minip baran täze awta ulagyny milli däp desturlary esasyna uly şahatlyk şowky bilen garşalandy. Bu gowunçly waka ýürekleri joşan owadaşlary täze awta ulagy ýüzlerine sildiler.
Bu maşgalanyň şatlyk şowkuny soňra sungat ustaatlarynyň joşguny aýdym sağlaryna ulaşyp gitdi. Şeýlede bir ýerde türkmen milli tagamlar taýýarlanyp, bu ýere gelenlere ul hormat bilen ködür edildi. Ýurdumyzy gulledip ösdürmekde, milli gymmatlyklarymy sarpalamakda, arkada görülüsini eýerýän, arkadaly serdarymyzyň adyna hoşallyk bolup ýanglanan alkyşly sözler ýürekleriň töründen çykdy. Bayrak eýesi Jüraýewem öz nowatyny söýýän hünärine açyk bilen meşgullanyp, halal zähmet çekmäge döredilen ajaýyp mümkinçilikler üçin gahlaman arkadagymyza hemde hormatly arkadaly serdarymyza tüýt sürekden hoşallyk bildirdi. Hud döwlet derejesindäki şeýle uly aladalaryň netijesinde bu ýurdumyň açylyk pudugy belin derejelerde ösdürilýär. Ahalteke bedewlarynyň nusoly keşfini dünýäde giňden wagt etmek, bu bedewlaryň arasa ganyň tohumlaryny gorap saklamak hemde olary ösdürip yetişdirmek uğruna açynaslaryň münasip işlemeklerine hemme şertler döredilýär diýip baş bayram eýesi hemde oň maşgaly agzalary bu ýsonçlan bellediler. Anha şuun bizim maşgalamyzda wagtly günleriň biri boldy. Men oglum Zürräýew Begli Mile başatly atty bilen gözellik bätleşigine baş bayrağına arkadaly serdarymyzyň şaher paýyna ýeňil afta olana manatyp boldy. Begençimiň büýtänçimiň çägi ýok. Oglumyň manatyp bolan şaher paýyn başymy göwe ýetirdi. Arkadaly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumlary elmi damary wazalsyn. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň welaýetlerine we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuny 23-nji aprelde saat 20-den 24-nji aprelde saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habary bilen tanşy boluň. Balkın welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup demrat güne tardan teýlesi günde 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 11-16 gradus gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup demrat güne ordan teýlesi günde 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 14-19 gradus gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup demrat güne tardan teýlesi günde 7-12 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 12-17 gradus gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup güne tardan teýlesi günde 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 14-19 gradus gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Daş welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup demrat güne tardan teýlesi günde 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 11-16 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdirýän bulutly howa bolup demrat güne ordan teýlesi günde 9-11 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 17-19 gradus gündüzüne 25-27 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 24-dine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, ýaz pasyny bunyň dowamyny howanyň derejesini öýtgäpdirýäniňi nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlede häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň öýtgemi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip berejek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügüne ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berje etmek elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eýleşler, bulary berk berje etseňiz ýylyň islenip pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunlen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň ödününe bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.